Gepriyer Azadlyk Radiosyň. Akşamyz herli bolsun hormatly radio dinleýijileri. Şu 2017-nji ýylyň 20-nji dekabry hepdeniň çarşembe güni eferde habarlar gündəligi gepleşigimiziň etaty bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizin men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Birleşen Ştatlaryň elçisi Nikki Haley Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşini Irany durnuksyzlandyrjy häsiýeti we Birleşen Ştatlaryň ýara gadagançylygyny howply bozanlygy üçin jazalandyrmagy çağırdy. Hema Orsiýet sanksiýalary ret etdi we dialogyň zerurlygyny aýtdy. 19-njy dekabrda maslahatyň öňü tirasynda eden çykyşynda Haley şol güniň özünde Irden, Yemende Hutki gozgalaňçylaryň Saudy Arabistanyna ballistik raketa bilen uran zarbasynyň geňeş üçin gyzyl işaret bolandygyny aýtdy. Şeýle-de ol zarbanyň Iran tarapyndan öpçün edilen hüjümleriň ähli alamatlaryna eýe bolandygyny bellädi. Esasan Şaýil atly Iran Yemeniň hökümetine garşy söwüşýän Hutki gozgalaňçylaryny ýaraglandyrýanlygy baradaky aýplamalary ret edýär. Azerbaýjanyň, Iranyň we Türkiýanyň daşary işler ministrleri 20-nji dekabrda Bakuda duşuk geçirdiler. Türkiýanyň daşary işler ministrligi üç ýurdun ministrleriniň regional hyzmatdaşlygy ýaýwanlandyrmagyň mümkinçilikleri barada pikir alışjagyny habar berdi. Duşuň gatnaşyjylary transit, transport, energiýa we gümrük ýaly dürli ykdysady uğurlara degişli giň göwrümli meseleleri ara alyp maslahat ederler diýip Iranyň daşary işler ministrligi habar berdi. Azerbaýjanyň, Iranyň we Türkiýanyň daşary işler ministrleri 2011-nji ýyldan beri 5-nji gezek 3 bolup duşuşdylar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew bilen telefon arkaly gepleşip Merkezi Aziýanyň howpsuzlygyna we gatnaşyklary ýakynlaşdyrmak meselesine ünsü gönükdirdi. Aktam 19-njy dekabrda geçirilen söhbetdeşligiň maksadynyň regional howpsuzlygy maslahat etmek we hyzmatdaşlygy östürmek üçin mümkinçilikleri artdyrmak bilen bagly bolandygyny aýtdy. Şeýle-de prezidentler Özbekistanyň Merkezi Aziýadaky roly şol sandugynyň prezident Donald Trumpyň Orta Aziýa boýunça strategiýasyny we Birleşen Ştatlaryň Awganistandaky tagalalaryny goldamagy barada pikir alışdylar diýip beýanatda aýdylýar. Özbekistan Awganistan bilen serhetleşýär. Birleşen Ştatlaryň harbiýleri 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda New Yorkda bolan terrorçylykly hüjümlerden soň Awganistanda söwüşçilere garşy başlanan uruşa gatnaşýarlar. Siriýede we Irakda uruş alyp barýan Islam döwleti atly ekstremist toparyň düzüminde özekler we Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň raýatlary hem söwüşýär. Soňky ýyllarda günbatar ýurtlarynda bolan terrorçylykly söwüşleriň en çemesine Özbekistanly hüjümçiler gatnaşdylar. Birleşen Ştatlaryň häkimetleri oktyabr aýynda New York şäherinde ýük gulagyny piýadalaryň üstüne sürüp 8 adamyň ölümine sebäpkär bolan adamyň Özbekistanlydygyny aýdýarlar. Şavkat Mirziyoyew Özbekistanyň öňkü prezidenti Islom Karimowyň ýogalmagynyň ýyly 2016-njy ýylyň sentýabrynda ýurt başyna geçdi. Şondan beri Mirziyoyew we Trump iki gezek duşuşdylar. Ýagny may aýynda Saudy Arabistanyň we sentýabr aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýasynyň çäginde New Yorkda gepleşip geçirdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Orsiýetiň anneksiýadan Krim ýarymadasyna adam hukuklarynyň depelenmegini berk ýazgarýan rezolýusiýany kabul etdi we Orsiýety okupasiýon güýç diýip adlandyrdy. Ukraina we dünýäniň 30 ýurty tarapyndan öňe sürülen rezolýusiýa 70 ýurt tarapyndan makullandy. 26 ýurt şol sanda Orsiýet, Belarus, Kazakystan we Hytaý rezolýusiýaga garşy çykdylar. 76 ýurt ses bermekden saklandy. Ukrainanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky hemişelik missiýasy rezolýusiýanyň Ukrainanyň we Orsiýetiň arasyndaky ýaragly konfliktiň bardygyny tasdiklaýanlygyny we Orsiýetiň 2014-nji ýylda bir kanun bölüp öz düzümine goşan territoriýada öz kanunlaryny ýöretmegini ýazgarýanlygyny aýtdy. Ukrainanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky diplomatlary Orsiýetiň Birleşen Milletler Guramasynyň agza ýurtlaryna rezolýusiýany ret etmek ýa-da ses berişlikden saklanmak boýunça aşa basyş görkezlenligini bellediler. Kırgızstanyň opozisiýon siýasatçysy we prezidentligi öňkü dalaşgary Ömerbek Babanow özüniň Bişkekdäki telekanalyny elinden almak boýunça tynançygy batyp alýar diýip adlandyrdy. Babanow Kırgızstanda iň uly hususy telekanalyny NTS telewizionyna garşy edilen edimleriň akla sygmajak bir hereketdigini 20-nji dekabrda Facebook sosial ulgamynda ýazdy. Suwdyň we polisiýanyň wekilleri 19-njy dekabrda NTS telekanalyna reýt geçirdiler we telekanalyň emlegini almak barada suwdyň karar çykaranlygyny aýtdylar. NTS telekanalyna garşy bu çäreler suwdyň öňkü prezidenti Almazbek Atambayew barada tanqidi maglumatlary beren sentýabr atly telekanalyň işini besletmek barada çykaran kararyndan 4 ay geçen soň başlandy. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlary daşary ykdysady gatnaşyklar Döwlet Bankynyň viza kartlarynyň ulanylmagyna ýerden çäklendirmeleri sebäpli agyr ýagdaýda galýarlar. Viza төлök kartlary daşary ýurtlara seýahat edýän şeýlede çağalary daşary ýurtlarda okuyan türkmenistanlylar tarapyndan giňden ulanylýar. Türkmenistanlylaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, häzirki wagtda Ýewropa ýurtlarynda we Türkiýede diňe bir bankomatlardan pul çykarmak däldi, eýsem haritler we hyzmatlar üçin hem töläp bolmaýar. Azatlygyň Türkmenistanyň hökümetindäki çeşmeleri daşary ykdysady bankyň ozalky çäklendirmeleriniň üstüne täzelerini girdenligini ma'lum etdiler. Şeýlelikde plastik kartlaryndan puly valutada naqdlaşdyrmak üçin bir gece gündizde göz öňünde tutulan puluň weçeri 25 Amerikan dollary bilen kesgitlenýär. Naqd bolmady hasaplaşyk üçin göz öňünde tutulan gündelik puluň weçeri 100 Amerikan dollary bilen çäklenilýär. Üstesine Azatlygyň Türkmenistanyň daşary ykdysady bankyndaky söhbetdeşiniň aýtmagyna görä, häzirki wagtda ýurdun maliýe häkimetleri türkmen raýatlarynyň haýsy banklaryň üstü bilen puly naqdlaşdyrýanlygyny ýerlerler we türkmen төлök kartlary boýunça transaksiýalaryň togtadylmagy barada arda ýollarlar. Türkmenistanlylaryň çekýän kynçylyklary munyň bilen bagly diýip Türkmenistanyň daşary ykdysady bankyndaky çeşmämiz aýdar. Häzir viza kartlarynyň müňlerçe ýerlerinde problemalar döredi. Bu esasan Türkiýede. Emma maňa ma'lum bolşuna görä beýleki ýurtlarda hem biziň төлök sistemalarymyz tas ulanyp bolmaýar. Birinciden bir limitin 2 hisse azaldylmagy bilen bagly. Ýagny geçen hepde de bolşýaly 50 dollar däli, indi 25 dollar naqdlaşdyryp bolýar. Naqd bolmady hasaplaşyk 100 dollar boldy. Emma daşary ykdysady bankyň girdiýän komissiýon төлekleri bilen bilelikde limitin möçeri ýene azalýar. Diýip Azatlygyň Türkmenistanyň daşary ykdysady bankyndaky çeşmesi aýtdy. Türkiýede we Ýewropa ýurtlarynyň birinde ýaşaýan türkmenistanlylar Azatlygyň haýyşy boýunça bankomatdan pul çekmäge synanyşdylar we bu prosesy surata düşürdiler. Ýagdaýlaryň ikisinde de 25 Amerikan dollary we 25 euro möçberinde pul çekmek boýunça synanyşyk edilende bankomatlarda transaksiýa edildi, öz bankyňyza ýüz tutuň diýen ýazgy peýda boldy. Şeýlede Ýewropa ýurdunda 25 euro möçberinde pul çekmäge synanyşan adam öz karty bilen mihmanhana üçin töläp bilmänligini aýdýar. Azatlygyň çeşmeleriniň sözlerine görä türkmen häkimetleri puly naqdlaşdyrmak üçin daşary ýurtlara gidýän watandaşlaryna öz kartlaryny berýän kart eýlerini hem ýerlerler. Azatlygyň Türkmenistanyň ministrlikleriniň birindäki çeşmesi onlar çadamyň administrativ jogapkärçiligine çekilendigini habar berdi. Daşary ykdysady bankyna viza kartlar boýunça haýsy banklaryň üstünden төлök edilýänligini ýerlerler. Emma şeýle-de daşary ýurtlarda төлök edilýän kartlaryň eýelerini migrasiýon gurulugy arkaly barlap başladylar. Ýagny bankyň olýa beýleki müşterisiniň daşary ýurtlara gidip gitmänligini barlaýarlar. Eger migrasiýa gurulugy agdalan şahsyň daşary ýurda gitmändigini aýtsa, onuň karty böwetlenýär. Mundan başga da ma'lum bolşuna görä köp adama jerime salanypdyr. Diýip ministrligiň resmiýeti gurrun berdi. Öz bank kartlaryny daşary ýurtlara gidýän beýleki adamlara berýän kart eýleriniň ýyzarlanmagy baradaky maglumaty ýagdaýdan yktybarly ýene iki çeşme tasdiklady. Viza kartlar saglygyny bejermek üçin daşary ýurtlara gidýän raýatlar tarapyndan hem aktiv ulanylýar. Emma ministrligiň resmiýetiniň sözlerine görä şeýle raýatlaryň hem kynçylyklary duçar bolmagy mümkin. Indi daşary ýurtlardaky medisina edarasy tarapyndan berilen dokumentin esasynda pul geçirip bolmaz. Näsaga we onuň garyndaşlaryna näsaga Türkmenistany bejerip bolmaýanyny hakynda Saglyk ministrliginden ýörüýte hat gerek bolar. Bu ören umumy mazmunly talap bolup ona islenlik görnüşde düşünmek mümkin we ol Saglyk ministrligine korrupsiýa ýol açýar. Häzirki wagtda meselem diňe kesel anyklamak üçin Hindistana näçe näsagyň gidýänligini hasaba alsak, munyň nähil problemalar döredýänligini göz öňüne getirmek mümkin. Diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Viza kartlar boýunça çäklendirmeler ençeme wagt bäri dowam edýär we barha güýçlenýär. Şu aýyň başynda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň banklary tarapyndan çykarylan viza kartlaryň tas doly bloklananlygy barada habar berdi. Munyň ýa-da viza halkara kampaniýasy Azatlygyň sorawlaryna hat üstü bilen beren jogabyndə özüniň çäklendirmeleri girizmänligini aýtdy. Emma kartlaryň Türkmenistan tarapyndan bloklanan bolmagynyň mümkinçiligini aradan aýyrmady. Türkmenistanyň төлök kartlary bilen bagly soňky ýagdaýy kommentirletmek üçin
Visa kompaniýasynyň wekilleri bilen habarlaşyp bolmady. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşowuzda mallar näwelli virusdan haram ölýärler. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Daşowuz welaýatynyň ençeme etraplaryny soňky bir näçe aýyň dowamyny näwelli bir virusa ýolugan onlarça hojalyk malynyň ölenligi dogrusyny maglumatlar gelip goşdy. Demirgazyk welaýatynyň Ruhu Belent we Saparmurat Türkmenbaşy etraplarynyň daýhan birleşiklerini gara mallaryň eýýäm onlarçasynyň harap bolanyny, sewitin ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň yerli çeşmelerini gurrun berdiler. Infeksiýa düşen mallar bir hepde ýetmän haram ölýärler. Ilki olaryň derisiniň içinden şänik ýaly çişler dörýär. Janawarlar ot iýmän, ýerinden galyp bilmän jan berýärler diýip, iki sygyry bir näwelli infeksiýa ýolup ölen özüni Rustam diýip tanışdyran Daşowuz aýtdy. Rustamyň özü ýaly başga da mal eýeleri bilen yerli veterinar lukmanlaryny ýüz tutandyklaryny, emma olaryň gurrun gidýän infeksiýany anyklap bilmänliklerini aýtdy. Lukmanlar ne virusy anyklap bilýärler, ne de bir çäri görýärler. Olar beýle kesellere garşy vaksinalaryň ýokdugyny aýdyp, ellerini goşurup otyrlar diýip Rustam sözüniň üstüne ýetirdi. Rustam mallaryň näwelli infeksiýa sebäpli haram ölýänligi barasyndaky meseleni häkimliklerde gozgandyklaryny, emma yerli resmilerden hiç hili netije alyp bilmendiklerini hem aýdýar. Biz näme etjegimizi bilemizok. Mallarymyz gyrylyp uturup barýar. Infeksiýa ýolgan mallaryň etini, süýdüni hem satmak howply. Onuň adamlara geçmegi mümkin. Biz ýolbaşçylara bu barada aladalarymyzy aýdanymyzda olar, biziň elimizden gelýän zat ýok. Nähili virusdygyny anyklap bilsek, hökman kömek ederiz diýip başyndan sowdular diýip Rustam öz nägililigini bildirdi. Yer gelenini bellesek, Azatlyk radiosynyň Daşowuzyň häkimliginden we saglygy goraýyş edaralarynyň bu ýagdaýlar dogrusyny nähilidir bir kommentariýa almak synanyşy netije bermedi. Ýatladyk geçsek, geçen ýylyň aýagynda da Daşowuzyň Lewawyň hem ahalyň käbir etraplaryny tutaşan Sibirbaşy virusy sebäpli onlarça hojalyk mallarynyň şol sanyny tovuklaryň haram ölenligi barada maglumatlar peýda bolupdy. Şonu tovuklaryň köpçülikleýin ýagdaýda gyrylmagy diňe bir hususy hojalyklarda däl, eýse uly towuk toplumlaryna da bolup geçendigine üns çekilipdi. Şol bir wagtda türkmen ýolbaşçylary we mediýasy ýokurdaky ýagdaýlar dogrusyny häzire çenli dymyp gelýärler. Munyň deregine ýurtda maldarçylygyň pazarlap we bedew bady bilen ösýändigi dogrusyny çykyşlar, telereportajlary synlasa bolýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylyga gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Käbir maglumatlara görä täze ýylyň ýanwar aýyndan, käbir maglumatlara görä bolsa täze ýylyň sentýabr aýyndan talip haklarynyň ýatyryljak barada maglumatlar peýda boldy. Özüni Tuwakýew diýip tanışdyran Türkmenistanly bir denany aýtmana görä, onuň ogly Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň biriniň birinji kurs talibi. Men öz alýan talip hakymdan ýüzürýärin. Hede meniň talip hakyna mätäşigim ýok diýip Tuwakýewiň oglunyň okuyan ýokary okuw mektebiniň birinji kursynyň taliplerini arda ýazdyrypdyrlar. Ona hile mätäşigimiz ýokmuşyn. Meniň adam imaratdan çykan özüm uçypsyz aýlyk bilen maşgalamy ekleýärin. Talip oglumyň stipendiýasy onuň üçin juda möhüm. Eger de oglum talip hakyna
tarapyndan kesilse, onuň nähile okuwyny dowam etdirjekdigine aklym satanok diýip olaýdýar. Iň bir gynandyrýan zat bolsa, olary şeýle arda ýazmagy mejbur edilýänligi, mejburlukdan soňra bolsa taleplerden şeýle teklip geldi diýip maslahatlarda ýaşylar agyp dolduryp ýalan sözläp, talepleriň yrskyndan kesilmegine sebäp bolarlar. Şu ikiyüzlülük, ýalançylyk hem ýurduň baýlygyndan ilatyň peýdalanyp bilmezligine sebäp bolmagyna getirýär diýip ol sözüne goşýar. Talip haklarynyň kesilmegine garaşylýandygyny Mahtumuladyňdaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 5-nji kursynyň talepleriniň birisi hem tasdiklady. Öz adynyň efirde tutulmalygyny toran talibiň aýtmanyna görä, talip haklarynyň 2018-nji ýylyň sentýabr aýyndan kesilmegine garaşylýar. Herna ahirki kursda okuýanym bir gowuzat. Ozaldan hem alýan 700 manat talip haklarymyz şäherlere hem ýetenok. Häli şimdi şäherlerde geyme üçin eňneşikleri, sport eňneşiklerini täzeläp durmaly. Olary hem bazardan satyn almaga özüňe ruhsat berilmeýär. Ýokary okuw mekdepleriniň resmiýetleriniň görkezmesi bilen 2 wagtyna getirip berýärler. Gazet jurnallary abuna ýazylmaklyga mejbur edýärler. Kärdeşler arkalaşyklarynyň wıznosy, umumy ýaşaýyş jaýlarynda hajatxanany arasda saklamak üçin hemiki herişdiler satyn almaga pul bermeli. Şäherlere gatnamak üçin awtolog töleglerini hem meýletin töleýär diýip arza ýazdyryp pul toplanýar. Garaşdyrlyk bir taraplyk bayramçylyklary münasibetli, garaşdyrlyk bir taraplyk binalaryna gül goýmak ýaly şäherlere hem pul toplanýar. Talepleriň talip haklary, şol zatlary hem ýetenok. Iýje ışık çykdaýjymyz enatalarymyzyň boýnuna düşýär. Biz oňa da razydyk. Indi talip haklary kesilse, bu aýdýan çykdaçylarymyz hem de biziň iýje ışık çykdaýjylarymyz enatalarymyz götererden ejid gelseler gerek. Adyk önümler hem barga ýokarlanýar. Talepleriň bir garny açyp bir garny doktordan gün görüp bererlerken, hälen wagtynda okuwymyz gutarýar diýip talip gyz öz beňenjini gidiljek bolup hem duranok. Ýatlap geçsek 2017-nji 2018-nji okuw ýyly üçin Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinde talepler tölegli hem tölegsiz toparlara okuwa kabul edilipdiler. Finallardan geçip bilseler bara lazım bolar diýen niýet bilen tölegli toparlara okuwa dokument tapşyryp, finallardan geçen ýaşlaryň şu gün töleglerini tölemekde uly kynçylyklar başdan geçirýändiklerini hem enatalar boýuna alýarlar. Mahtumuladyňdaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bir talibiniň ejesi şu okuw ýyly üçin tölemeli 7400 manatynyň birinji ýarym ýyl üçin zordan ýarpysyny tölendigini, indiki ýarymyň tölegini alady diýendigini aýdýar. Tölegli toparlara kabul edilen talepleriň umumy ýaşaýyş jaýy üçin hem töleg tölemeli bolýandyklaryny, ýa kirene jaýlarda ýaşamaga mejbur bolýandyklaryny hem taleplerden eşitip bolýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aryzlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnüligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Emin Döwlet Baýhan dowam etdirýän. 2 adamy öldürmekde güman edilip gözlenýän türkmen migrant saklandy. Türkiýanyň Istanbul şäheriniň Fatih etrawyna gurnulan operasiýada 2 adamy öldürmekde güman edilýän türkmen migrantynyň ele salnanlygy habar berilýär. Türk medeniýetining polis çeşmelerine salgylanyp berýän habaryna jenaýatkäriň Gurtgelli K adly 30 ýaşyndaky türkmenistanly migrantlygy beýan edilýär. Türkiýanyň Hürriyet gazieti 11-nji dekabrda akşam wagty Istanbuluň Büyükçekmece etrawynyň Pınartepe mahallesinde ýerleşýän fermada bolan jenaýatyň täjir hem fermer türkmenany Rukiya Baljynyň işe alan türkmenistanly täze işgäri bilen Gürjistanly migrant kömekçisiniň sözü azaşmagy netijesinde bolanyny bildirýär. Istanbul polisiniň jenaýaty gözläp agtarış bölümi tarapyndan başladylan derňewde fermer aýalyň ýanyna jenaýat güni işe başlan türkmenistanly bir migrantyň ýitirim bolanyny anyklanýar. Fermer aýalyň ogurlanan mobil telefonuny ýydarlan türk polisi onu ýanky türkmen migrantynyň bir dükany satanlygyny kesgitleýär. Ondan soň howpsuzlyk işgärleri tarapyndan gözlenmäge başlanan jenaýatda güman edilýän Gurtgelli K adly türkmenistanly migrant 16-njy dekabrda Istanbuluň Fatih etrawyna gurnulan bir operasiýa
polisiýada ele salynýar. Jenayat bürosyna sorag edilen Gurtgelli K atly türkmen migrant ilki wada özüne ýönkölýän aýplamalar kabul etmeýär. Ýöne polisiň ýüzüni kimiň dyrna çaklanyny warasyna eden tutanýarly soragundan soň ol jenayaty özüniň edenligini boyun alýar. Görünüşinde has giňişliğin maglumat berilýär. Gurtgelli K atly türkmen migrantynyň ol gün fermer aýalyň ýanyna işe başlapdym. Uzak günnäp ekin meýdanyna işledim we soň başga gidere ýerim bolman soň olaryň ýanyna galmak isleýändigimi bildirdim. Ýöne ol ýerde Imaverdi Kasimow bilen sözümi adaşdy we ullukan çekiç alyp onuň kellesine urdum. Fermer kojaýyn aýal polisiýa habar bermek istedi. Onu durdurmak üçin ýene elimdäki ullukan çekiç bilen oňa da urdum we soň aramyzda batalaşyk başlady. Ahirine onu öldürüp fermadan gaçyp gitdim diýip bolon wakany jikmejik gurrun berenigi ma'lum edilýär. Ýatladyp geçmeli bolsa Türk medeniýetinde ogol berilen habarlarda we Türk telekanallaryna görkezülen video şekillerde fermer aýalyň Arya Özge atly gyzy katillerin kim olduğuna dair bir fikrim var. Kaçma ihtimali olduğunu söylendi ama ulaşılamıyor çünkü Türkmenistan'a verildi. Jurnalistlere ejesiniň ýanynaky kömekçisi bilen olary öldürmekde güman edilýäniň türkmen migrantlara dygyny we munyň diňe bir adam tarapyndan edilmänligini öňe sürüpdi. Polisiýa çeşmeleri bolsa geçirilen deňewleriň netijesine salgylanyp fermer aýalyň kömekçisiniň Türkmenistanyny däli eýsem Gürjistanyny Imaverdi Kasimow jinayatda güman edilýän Gurtgelli K atly Türkmenistanyny migrantyň bolsa jinayat bürosundaky soragundan soň kaziýete iýerlendigini bildirýär. Sözü jemläp aýtmaly bolsa, Türk mediasyna türkmen migrantlarynyň gatnaşmagyna bolýan kriminal ýagdaýlar barasynda ýygyderli maglumatlar berilýär. Bilermenler türkmen migrantlarynyň Türkiýede aşa köpdigine we şeýle-de iş hem ýaşaýyş şertleriniň olaryň kriminal ýagdaýlara goşulmagyna sebäp bolýanyna aýratyn ün çekýärler. Türkmenistanyň döwlet gözegçiligindäki medeniýetinde bolsa, türkmen migrantlar barasynda hiç hili söz açylmaýar. Şol urwatyň özünde jenayatda güman edilýän türkmen migrantlarynyň ykballary barasynda degişli Türk we türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almagam Azatlyk radiosyna başartmaýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun. Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleyijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurban Berdimuhammedow 18-nji dekabrda geçiren iş maslahatyny paýtagtyň jemaat gulluklarının işinden nägilelik güllerip, ýyladys energiýa we gaz, suw üçinçilik ulgamlarynyň bökdönşsiz işlemegine gödökçilik etmegi ýene bir gezek talap etdi. Şondan 2 gün soňra neytral Türkmenistan gaziýaty Aşgabat gazyň magy ýanyňyzy tygyşytly peýdalanmak baradaky haýyşly bildirişini çap etdi. Gaz idarasy bir adama ýylda mut berilýän tebii gazyň möçöriniň 600 kub metrdigini ýatlatmak bilen ýylynmak üçin 50 ýasalan gaz peşlerini ulanmagyň gadaganlygyny öýdürýär. Ma'lum bolýar, Türkmenistanyň 1-nji noýabrdan jemaat gojalyk hyzmatlarynyň täze narhlary giredildi. Ýöne paýtagtdaky we regionlardaky ýyladys ulgam mutçylyk ýyllaryna hem ögörlük däli diýip azatlygyň çeşmeler gurrun berýärler. Häzir Ýewropa ýurtlarynyň birinde ýaşaýan Odalky mollumyň sözlerine görä Aşgabatyň Paragat mikroraýonlar toplumundaky 9 gat jaýlaryň ýyladys ulgamynyň adamlar gönendiren wagty juda az. Men şol 9 gat jaýlaryň biriniň 3-nji gatyny 10 ýyl çemeti ýaşadym. Her gyşda 3 sagam adamym bilen bir otogdy elektrik peziň daşyny egirilip ýatýardyk. Gaz plitasynyň üstüne bişen kerpiç gyzdyrıp ýerden agşamlyk aşganany ýyla diýardyk diýip adynyň efirde aýdylmalygyny soran Odalky dili dewiýat morlumy gurrun berdi. Paragat mikroraýonyna bu problema şinni hem saklanyp galýar we soňky döwürde ýarym ýerde minlerde hususy dükanlaryň köpüniň ýapylmagy derarly 9 gatly jaýlaryň ýylaýanlary hem ýylamýar. Aşgabatda geçen asyryň 80-nji ýyllarynyň 2-nji ýarymynda we 90-njy ýyllaryň 1-nji ýarymynda gurulan 9 gatly jaýlarda ýyladys sistemasy umumyň ýalňyş gurulan. Sebäbi ýyladys merkezinden gelýän gyzgyn suw aýlanyp ýygyna gitmeýär we diňe ýerde minlerdäki turgalardan suw göwerilse jaýlar biraz ýylaýar. Ýogsa da ýylamýar diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Bu ýerde minlerde dukan açanlaryň köpetini jemaat gojalyk hyzmatlarynyň narhlary gymmatlan soň dukan ýerlerini ýerine tapşyrýarlar we olar köplençi ýapyk dur diýip çeşmeler habar berýär.
Paýtagtyň köne mikrorayonlaryna hem ýyladys ulgamy gowy işlemýär we 2016-njy ýylda ýyladys turbalaryny çalsyrmak arkaly görülen çäreler hem ýeterlik netije bermedi diýip adatlygyň ýene bir çeşmesi gurrun berdi. Yer astyndan geçýän ýyladys turbalaryny täzelenlerine täze turba goýman, olar başga ýerde ulanylan köne turbalar getirip goýdular. Indi her hepde diýen ýaly bir mikrorayona ýyladys turbasy ýarylýar diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Aşgabatdaky ýaşaýyş şaýlarynyň gysyna ýeterlik ýyladylmalygynyň ýene bir sebäbi ýyladys merkezleriniň tas ählisiniň günnüýlerini öçürilmegi bilen bagly. Diňe agşamary saat 19-da 20 golay katelinler işläp başlaýar. Gece saat 23-24-de senli jaýlar ýylamaga ýetişenok. Ertesi ýerden saat 8-9-da ýene katelinler öçürilýär diýip Aşgabatda ýaşaýan 68 ýaşly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň owa mektepler Sowet ýyllaryna kömür ýa çölden getirilen sadak ozor bilen ýyladylardy. Garaşsyzlyk ýyllaryna owalara gaz çekildi. Emma 10-20 metr gapdalyndan gaz turbasy geçip, heniden sadak ýakyp ýyladylýan mektepler bar. Sebäbi ol mekteplere gaz turbalary çekilmändir. Bereket etrawynyň Jamal owasyndaky mektebi, Herdar etrawynyň Ýylgynly owasyndaky mektebi muňa mysal getirip bolar. Şeýledeki şaýlar ýurdun regionlaryna gaz, elektrik öpçünçiliginiň peselýänligi we munyň ýyladys ulgamyna uly bökdünçlik töredýändigi habar berilýär. Maglumat üçin aýdyldy şuňlar Aşgabatda günnüýlerini -4, -5 gradus, gecelerini -7 gradus sowuk howanyň bolýanlygy habar berilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündüligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Qırgızistanyň opozisiýa siýasatçysy Babanow öz telewizion kanalynyň elinden alynmagyny tanqidlaýar. Qırgızistanyň opozisiýa siýasatçysy we prezidentlik wezipesini ozalky dalaşgar Omurbek Babanow özüniň Bişkekdäki telewizion kanalyny gulp urulmagy boýunça alınıp barylýan tagallalary reýt bilen basyp almagy atlandyrdy. 20-nji dekabrda Babanow özüniň Facebook sahypasyna Qırgızistanyň iň uly hususy telewizion stansiýasy bolan NTS kanalyna garşy görülýän çäreleriň akla sığmajak zatlygyny ýazdy. Suwdyň we polisiýanyň eşgärleri 19-njy dekabrda NTS-iň binasyna reýd geçirdiler. Häkimetler bu emlägi konfiskasiýa etmek boýunça ellerine suwdyň kararynyň bardygyny aýtdylar. NTS telewizion kanalyny basyp alýarlar diýip Babanow ýazdy. Ol reýdi geçirýän adamlaryň kaziýetlerden bir kanun peýdalanýanlyklaryny aýtdy. Indi kanuny dokumentler dereksizmi, adalet saatmy olaryň esasy maksady hususy telewizion kanaly yapmak ýa-da ele geçirmekmi diýip ýazdy. Babanow reýdiň aňyrtyndaky adamlar ozalky prezident Kurmanbek Bakiýewiň ogly Maksim Bakiýewiň bähbitlerini gulluk edýärler diýdi. Bakiýew 2010-njy ýylda ýurtda turan protestleriň netijesinde tagtdan agdyrylyp ýurtdan gaçyp çykypdy. Ozalky prezidenti we onuň ogluna garşy jenaýat işi gozulup, olaryň ikisi de häzirki wagtda daşary ýurtda ýaşaýarlar. NTS kanalynyň adwokaty Amantur Abdurrahmanow 20-nji dekabrda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosyna beren görüşmeginde suwdyň 19-njy dekabrda telewizion kanaly konfiskasiýa etmek boýunça çykaran kararynyň Gregston Capital Limited adly kompaniýanyň talap arzasyna esaslananlygyny aýtdy. Guramaçylykly jenaýet we korrupsiýa boýunça hasabat proýektiniň maglumat bazasyndan alynan Qırgızistanyň Adalet Ministrliginiň degişli bir dokumentde Gregston Trade Company adly ady bir kompaniýa Sergey Kostyrinin ýol başçylygyndaky Gregston Investment Group tarapyndan 2016-njy ýylyň oktyabr aýyna Bişkekde esaslandyrylypdyr. Kostyrin Maksim Bakiýewiň ýaranydyr. Biznesmen Babanow 15-nji oktyabrda geçirilen saýlawlarda 2-nji orny eýledi. Ýöne onuň garşysyna saýlaw kampaniýalarda urny etniki bölünüşige meçe gurdy diýilip derine uýuş goýulgan soň Babanow ýurdu terk etdi. Öňe sürilýän çaklamalar ret edýän Babanowyň häzirki wagtda nirede ýaşaýanlygy nämälimligine galýar. NTS kanalyna reýd geçirilmegi prezident Suranbay Jenbekowyň media azatlyklaryna çemeleşigi dogrusynda nowatdaky aradalaryň güýjemegini getirir diýilip çak edilýär. Jenbekov prezidentligi hökümet başynaky partiýadan dalaş etdi we 24-nji noýabrda kasam kabul etdi. Ozalky prezident Almazbek Atambayew Jenbekowyň kandidatlygyny goldap çykyş edipdi. Häkimetler NTS-iň binýadynaky Sanjira radio stansiýasynyň lisensiýasyny uzatmakdan ýüzegren soň noýabr aýyna bu kanal efirden çykaryldy. Agdalyan radio kanaly girdilen efir gadagançylygy dowam edýär. Ýöne kompaniýanyň resmiýetleri Jalbırak ýagny Yaprak adly täze internet telewizion kanalyny ýola goýdular. Bu kanal öz gepleşiklerini internet arkaly ýaýlama berýär.
NTS kanalyna garşy görülýän çäreler hususy eýiçilikdäki Sentýabr adly digital telewizyon kanalyň suwdun karary bilen ýapylmagyndan 4 ay soňy gawat geldi. Suud bu kanal barada kararyny ekstremist mazmuny diýip esaslandyrypdy. Sentýabr Atambaýewa garşy gönüktirilen tanqidi bellikleri bilen tanaldy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Gyrgyzgullugy Gyrgyzstanyň NTS kanaly we beýleki garaşsyz media serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk edýär. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.